Türkmenistanda yaşlar barha köp ChatGPT we beleki emeli aň gurallaryny okuw, dil öwrenmek hemde gündelik meselelerini çözmek üçin ulanýarlar. Maşgala meselesini, okuwda bolan kynçylyklaryny, muallimler bilen bolan ýagdaýlary hem ýazýarlar. Emma çeşmeleriň maglumatlaryna görä bu tehnologiýalara bolan gyzyklanma howpsuzlyk edaralarynyň hem ünsüni çekýär. Sorak wagtynda bu Amerikan kampaniýasy siz näme üçin döwletiň içindäki ýagdaýlary daşary ýurt ulgamyna ýazýarsyňyz? Salam hormatly tomoşaçylar. Siz Azatlyk Radiosynyň YouTube kanalyna tomoşa edýärsiňiz. Bugün biz dünýäniň millionlarça adam üçin okuwda, işde we gündelik durmuşda kömekçi öwrilen emeli aňyň nädip türkmen häkimetleriniň üns merkezine düşenligi barada gurrun ederiz. Şunlar milli howpsuzlyk işgärleri käbir okuw jaýlarynda ChatGPT we beleki tölegli emeli aň hyzmatlaryny ulanýan ýaşlary anyklamak üçin çäre geçirýärler. Azatlyk Radiosy bu ýagdaý barada ýokary okuw jaýlarynda bilim alýan we polisiýada işleýän birnäçe çeşme bilen gurrundaş boldy. Olaryň maglumatlaryna görä studentler we käbir edaralarynda işleýän ýaş işgärler saýlama görnüşde soragy çağırılıp olaryň telefonlary barlanýar. Sorak edişlikde ýaşlardan ChatGPT ýaly programmalar bilen nähili temalary izarlaýandygy, näme ýazýandygy barada soralýar. Sorak wagtynda bu Amerikan kampaniýasy siz näme üçin döwletiň içindäki ýagdaýlary daşary ýurt ulgamyna ýazýarsyňyz? Ol maglumatlaryň nirä gidýändigini bilýärsiňizmi? Näme üçin muallimleriňiziň ad familiýalaryny ýazyp, olary paraxorlukda aýplaýarsyňyz? Diýip gorkuzýarlar we duýgur maglumatlary ýazmazlygy buýurýarlar. Düýbi Birleşen Ştatlarda ýerleşýän OpenAI kampaniýasy 2022-nji ýylyň noýabr aýynda ChatGPT emeli aň modelini işe girdi. Gyzka wagtyň dowamında giň meşhurlyga eýe bolan ulgamdan häzir dünýäde peýdalanýanlaryň sany bir aýda 1 milliarddan geçdi. Dünýäde emeli aň gurallary bilim almak, dil öwrenmek, ilmi gözlög geçirmek we öndürüjiligini ýokarlandyrmak üçin giňden ulanýarka Türkmenistanly ýaşlaryň arasynda hem şeýle tehnologiýalara gyzyklanma artýar. Ýaşlaryň köpüsi ChatGPT-ni diňe sapak üçin ulananok. Käbirleri onuň bilen edil ýakyn dostu ýaly gürleşýär. Maşgala meselesini, okuwda bolan kynçylyklaryny, muallimler bilen bolan ýagdaýlary hem ýazýarlar. Hatta mejburi çäreler, para meselesi ýa-da okuwdaky adalatsyzlyklar barada maslahat soraýanlar hem bar. Azatlyk bilen gepleşen çeşmeler howpsuzlyk howatyrlanmalary sebäpli adyny aýtmadlygy makul bildiler. Türkmenistanyň häkimet wekillerinden resmi görnüşde tesbir alyp bolmady. Türkmenistanyň hökümeti ösen sanly tehnologiýalara, şol sanda emeli aňdan peýdalanmak mümkinçiliklerine resmi taýdan gyzyklanma bildirýär. May aýynda Bilim Ministrligi OpenAI bilen milli bilim ulgamyna emeli intellektiň goşulmagyny öwrenmek üçin resmi gepleşikleri geçirdi. Türkmenistan OpenAI bilen Londondaky forumda ChatGPT-niň bilim ulgamyna ornaşdyrylmagyny ara alyp maslahatlaşdy. Anonimlik şertinde gepleşen polisiýadaky çeşmeňiň sözlerine görä howpsuzlyk işgärleri ýaşlary soragy çekenlerinde hususan da Türkmen tarapynyň OpenAI kampaniýasynyň wekilleri bilen geçiren soňky duşuşlaryny mysal getirip, muny özleriniň batyş serişdesi hökmünde ulanýarlar. Olar ýaşlara indi hökümet OpenAI bilen hyzmatdaşlyk edýär. Siziň kimdiňizi bilmek kyn däl diýip aýdýarlar. Maksat adamlarda gorku döretmek. Hakykatda bolsa köp ýaşlar muny tiýatry üçin däl, okuw, dil öwrenmek ýa-da durmuşyndaky meseleler boýunça maslahat almak üçin ulanýar. Türkmenistanda howpsuzlyk gulluklarının emeli aňdan peýdalanmaga gyzyklanma bildirýän ýaşlara gözegçiligi barada geçen tomusdan bäri maglumatlar gowşýar. Bu ýagdaý häkimetleriň şol sanda Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ilatyň maglumat feriştelerini ulanmagyna we garaşsyz informasiýa elýeterliligine gözegçiliginiň arasynda ýüze çykýar. Ýaňy ýakynda Türkmenistanda okuwçylaryň we studentlaryň mobil telefonlaryny ulanmak tertibini resmi taýdan düzgünleşdirmek boýunça karar güýje girdi. Orta mekteplere we ýokary okuw jaýlaryna degişli täze düzgüne görä okuwçylaryň we studentlaryň tapak wagtynda şahsy ykçam texniki feriştelerini diňe okuw maksatlary üçin mugallimleriň ruhsady bilen ulanmagyna ruhsat berilýär.
Şahsi ıqçam texniki seriştelerine aragatnaşık internet, foto, video ve ses yazgı funksiyaları bolan ähli enjamlar, ýagny mobil telefonlar, smartfonlar, planşetler, notebooklar ve smart sagatlar gerýär. Resmi maglumatlarda täze tertibin oku wagtynda okuwçylaryň ünsüniň bölünmeginiň öňüni almak we bilim prosesiniň netijelerini ýokarlandyrmak maksady bilen kabul edilendigi aýdylýar. Ýurtda VPN ulanýarlar, gararsız maglumat çeşmelerini okayanlar we sosial ulgamlary işçiň ulanýan raýatlar howpsuzlyk edaralarynyň üns merkezine düşüp gelýär. Galy bersede Türkmenistan ýylatyň ösen tehnologiýalardan peýdalanmagyna gözegçilik etmek bilen bir hatarda dünýäde iň haýal internetli ýurtlaryň biri hökmünde tanalýar. Siz bu barada näme pikir edýärsiňiz? Emeli aň tehnologiýalarynyň ulgamyna gözegçilik edilmelimi? Siz özüňiz ChatGPT ýa-da beýleki emeli aň gurallaryny ulanýarsyňyzmy? Şeýle tehnologiýalar sebäpli haýsydyr bir çäklendirmeler ýa-da kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolduňyzmy? Öz pikiriňizi we başdan geçiren wakalaryňyzy tesvirlerde paýlaşmagy unutmaň. Üns berip dinleýäniňiz üçin sag bolun. Indiki videolarda görüşýänçek hoş sag bolun.